Salam hormatly adamlar. Bugün siz bilen goşmaň we aýyrmaň häsiýetleriniň harply ýazylyşy diýen temany geçeriz. Ýa-da 5-nji sapak. Siz bilen Allah ýerde taýyç. Harplaryň kömegi bilen ýazylmak. Öňki sapak biz san aňlatmalary bilen harp aňlatmalaryny geçdik. San aňlatmalary diýenimizde ýadymyza salaly. Aňlatmalarda diňe san bolsa-da san aňlatma bolýar. Düzümünde bir sanjyk bolsa-da harp bolsa, harp aňlatmalary diýilir. Indi häsiýetlerimize geçelim. Orun çalşyrma häsiýeti. Orun çalşyrma häsiýeti harp görnüşinde A goşmak B, deňdir B goşmak A ýaly ýazylýar. Ýa-da buňa mysal edip sany goýup göreli. A derek 5 goýýas, B derek 3 goýýas. 5-e 3 goşsak 8 bolýar. 3-e 5 goşsak hem 8 bolýar. Ýa-da ikisem şol bir san bolýar. Harpa geçmeň manysy näme? Näme üçin sanda ýazyp bolany? Eger sanda ýazjak bolsak, biz ähli sanlary ýazyp görkezip bilemiz. Harpda bolsa bu umumy ýagdaýa eser edýär. Matematikanyň soňunda ähli zatlar diňe harpyň üstü bilen çözülýär. O ýerde san soňundan gerek ýagdaýlary san goýulyp gidýär. Şoň üçin harpa geçmek bize hökman bolup durýar. Indi ikinji häsiýetimize geçelim. Utgaşdyrma häsiýeti ýa-da B-ni C goşup soň A goşsamda, A-ny B goşup soň C goşsamda şol bir jogap alınýar diýär. Ýagny 2-ниň üstüne 3 goşsam 5 emele gelýär, 5-iň üstüne 4 goşsam 9. 3-e 4 goşsam 7 bolýar, 7-e 2-ni goşsam ýene-de 9. Görüşimiz ýaly utgaşdyrma häsiýetimiz hem ýerine ýetip dur. Indi nolun häsiýetleri. Nolun häsiýetlerimizde istendik sanyň üstüne nol goşsak ýene-de şol sanymyň öz alınýar. Ýa-da 5-iň üstüne nol goşsam 5, 7-iň üstüne nol goşsam ýene-de 7 alınýar. Dördünji häsiýetimiz sandan jemi aýyrmagyň düzgüni. Ýa-da A-dan B goşmak D-ni aýyrmaly. Onda 15 goşmak D-ni 28-den aýyrsak 28 aýyrmak 15 aýyrmak D. Ýa-da ýokarda formulada seredişmesi ýaly A aýyrmak B aýyrmak D bolup dur. 28-den 15 aýyrýas 13 bolýar, aýyrmak D. Indi şu ýerde D ederek men istendik başga sany goýsam, gelin 2-ni goýup görkezeýin. Onda 2-ni goýsam, bu ýerde de 2 bolýar. 13-den 2-ni aýyrsam 10 berir. Ýa-da 28-den 15 aýyrýan 13, ondan 2-ni aýyrýan ýene-de 11 emele gelýär. 28-den 17-ni aýyrsam hem 11 emele gelýär. 5-nji häsiýetimiz jemden sany aýyrmagyň düzgüni. Ýa-da A goşmak B-den D-ni aýyrmaly. A goşmak B-den D-ni aýyrjak bolsam, men A-dan D-ni aýryp soň B-ni goşsam hem bolýar. Ýa-da B-den D-ni aýryp üstüne A-ny goşsam hem bolýar. Ýöne kiçik klasda geçilen temalarda hökman bizde A diýen sanymyz D-den uly bolmaly. Eger şu bölegini ulanjak bolsak. İkinji bölegini ulanjak bolsak, B diýen sanymyz hökman D-den uly bolmaly. Uly klaslarda tapawut ýok. Kiçik klasda näme üçin şol şert ýerizilýär sebäbi atrsatil sanlar kiçik klasda geçilen ok şol sebäpli. Indi seredeliň A derek 5, B derek 7, D derek 3 goýsak, 5'e 7'ni goşup 3 aýyrýan, ýa-da 12'den 3 aýyrýan 9 bolýar. 5'ten 3 aýryp 7'ni goşsam hem 2 goşmak 7 bolýar, ýa-da olam 9 emele gelýär. 7'den 3 aýryp 5'i goşsam 4 goşmak 5 bolýar, olam 9. Ýa-da bu düzgün hem görüşimiz ýaly ýerine ýetip dur. Indi aýyrmakda nolun häsiýeti. A'dan 0 aýyrsam ýene-de A emele gelýär. Ýagny jemdäki ýaly aýyrmaklyk hem şol bir zat bolup durýar. 0 diýen sanymyzy goşsagam, aýyrsagam şol öz bahasyny berýär. Ýa-da 5-den 0 aýyrsam 5 berýär. 10-dan 0 aýyrsam 10 berýär. 10-y 0'y goşsam hem 10 berýär. Indi istendik sandan öz-özüni aýyrsak 0 berýär. Ýagny 5-den 5 aýyrsam 0. 6-dan 6-y aýyrsam 0. A-dan A-ny aýyrsam hem 0'dur. Indi öýüşini belläp alyň. Bizde A deňdir 9873, B deňdir 6914 we D deňdir 2350. A we B
A, B ve D sanları kömegi bilen ýokardaky berilen häsiýetlerimizi barlap görüň. Biz şu ýerde C ederek D goýky deň. D'niň bahasyny C ederek goýky deň. Şu ýerdäki 6 san häsiýetimizi ulanyp barlap öýüşlerinizi edip bilersiňiz. Goşmaça mysal gerek diýseňiz, mektep kitaplaryňyzda şu temada işlik misallar köpdür. Hola, sağ olun.